Liverpool aýatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäheriniň edara kärhanalaryna ýol başçy düdüm täze ýyl bayramçylygynyň dowamyna howpsuzlyk düdügünlerini berjay etmek barada işgärleriň arasyna ýygnaklary geçirýär. Bazarlarda Bengal uçgunlary adlandyrylýan bayramçylyk uçgunlarynyň we paňkyldawaşlaryň sowdasy gadagan edilýär. Bu aralykda şäheriň büdjet işgärleriniň bir bölegi 31-nji dekabr gecesi Türkmenabaddaky başarçanyň ýanyna döwlet guramaçylygyna geçirilýän bayramçylyk şäheretine gatnaşmak üçin ak renkli penjek satyn alma edildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 27-nji dekabrda habar berdiler. Türkmen häkimetleri bayramçylyk senelerine ýurt boýunça gödäwçilik we howpsuzlyk çärelerini güýçlendirýär. Hususan ýetip gelýän täze ýyl bayramynyň öňü ýüretisine häkimetler ýurt boýunça howpsuzlyk düdügünleriniň berjay edilmegi baradaky düşündiriş ýygnaklaryny ýygjamlaşdyrdy. Ýolbaşçylar bayramçylyk günlerinde idaralarda nowatçylyklary gurnamak barada. Şeýle-de täzil gijesinde öýlerinde bayramçylyk belirlejek işgärlere, ot ýakmazlyk, ýasama partlaýjylary ýasamazlyk we ulanmazlyk barada ýygnaklar geçirdiler. Diýip lewaply bir büdjet işgär aýdýar. Galy berse-de raýatlara öýlerine gurnan täze ýyl arçylarynyň çyralaryny gijelerini ösürüp ýatmak tapşyrylýar. Bular barada 6 nasr öýjükli aratmış ulgamynyň abonentlerini SMS-em geldi diýip büdjet işgär aýdýar. Şu günler häkimetler bir tarapdan ýyla tarasyna ýasama partlaýjylaryň ulanylmagyna garşy düşündiriş işlerini geçirdiler, beýlik tarapdan bayramçylyk paňkyldawaşlarynyň bazarlarda satylmagyny gadagan edýärler. Türkmenabadyň bazarlarynda Bengal uçgunlary adlandyrylýan bayramçylyk uçgunlary we partlaýjy paňkyldawaşlar satylmaýar. Partlaýjy we bayramçylyk uçgunlaryny satýan adamlar eli salynsa, olaryň jenaýat jogapkärçiligine çekiljekdikleri aýdylýar. Diýip bir Türkmenabad ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda günnäger sebitde häkimetler döwlet guramaçylygyna geçiriljek bayramçylyk çäresine taýýarlyk görýärler. Şeýle taýýarlyklaryň çäklerini täze ýyl gijesi geçiriljek bayramçylyk dabarasyna gatnaşmak edilen büdjet işgärlerinden köpçülik çäresine ak penjekli gatnaşmak talap edilýär. Büdjet işgärleriniň bir böleginden ak sport penjeklerini satyn almak talap edilýär. Büdjet işgärleri 31-nji dekabrda döwlet telewizionyasynda güni ýaýlymda görkeziljek täze ýyl dabarasyna ak sport penjeginde gatnaşmaly. Bu penjegiň bahasy 600-700 manat. Galy berside gatnaşyjylardan täze ýyl zerlerini satyn alyp boýunlaryna dakmak talap edilýär. Diýip Türkmenabadda bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.